Oğlanlar tavaklara akıdı. Ya şöyle tevır edipler. Aynı atam vardır. Bismillahirrahmanirrahim. Mergana Kur'an'ı kavul ola. Yine kıyırlara da Huda yetirdim. İbrahim Halil'i oğdattırmak üçün Nemrut Ullokan hinnilli bastırıp batlı uğrap yükünü ketipdir. Aňyrty bärsinde göz yetmeýän odun içinde İbrahim'in düşen yeri güldarlyga urulup, ot hiç kär edip bilmeýänler. Şondan bäri biziň türkmenlerimiz hinnilligi ýagşylyga ýorup, onu gurbanlyk bilen baglanşdyryp bayram edýärler. Şondan bäri hinnillikleriň ýürüýti ýykylan wagtlarym bolupdy. Ýöne türkmenni azatlygyň, halallygyň, saplygyň toýu bolan Gurban bayramı asyrlar boýy ýaşap gelýär. Şükürine Gurban bayramynyň 3 günem halk bayramı diýilip aglan edildi.